Bir yar bergil etli ganly, dil bilen akly kemally, köňlü giň göwsü meýdanly, ýüzi hem bolsun görkana. Gadyr bilenden daş etme, nägadyra ýollaş etme, dil bilmez bela duş etme, sada dil bolsun türkana. Kerem güýçlüdir görgül, doga kılıp elin gergil, berseň de tiýdirek bergil, ygtybar ýokdur bu jana. Boyu uzun pes bolmasyn, hetten aşa mes bolmasyn, akylsyz näkes bolmasyn, sadadan bolsun türkana. Ýagşy ayal ele gelmez, nadan ýagşyň gadyryny bilmez, ayalsyza mydar bolmaz, dönseň hükmi Süleýmana. Magtym muly ýansam biştem, inanmazlar oda düşdüm, hüwüsim mar, bir ýar guşdum, diýsem sözlerim erkana.